السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم على عبدك ونورك سيد المرسلين، شفيع المذنبين، إمام المتقين، أمير الأنبياء، سلطان الأولياء، سندنا محمد النبي الأمي الأمين، وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا، إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. Büyük Rabbimiz Pak Allah Tebaraka ve Teala ve Tekaddes hemmenizin taat ve ibadetlerinizi, salih amellerinizi, Huday için oturuşuklarınız ve muhabbetleriniz ve tamam duayı hayırlarınız din yoluna Allah Teala'nın taat için ve rızayet için ve muhabbet için kadamlar ve adımlarınız, rahmetleriniz, kışın gecelerine, soğuk havalarda büyük pek Allah kabul edip de hemmenize ilgun içeriğiniz, dosyarınız, kavmu hişiniz, enatağınız, oğul gıydınız, dünya ve ahiret, saadet, gönenmek, yüzü aklık versin inşallah. Huday Teala yurdumuzu parahat edip, vatanımızı emniyet edip, ulamalarımız ve milletimizin ağzı birliğine, dünya ve ahiret saadette saklasın inşallah. Huday Teala içerlere de ağzı birlik muhabbet verip, hileyin arasında ulfet bulup, ene ata oğulgıydın arasında da muhabbet bulup, zindigilerden lezzet ayrılıptır. Öylerden bereket ayrılıptır. Kalplerden muhabbet ayrılıptır. Huday öylere bereket verip zindigide süyücülük versin inşallah. Geleyliğin gözümüzün nuru olan, başımızın tacı olan, alem cihana rahmet edip iyi verilen Muhammed Resulullah aleyhissalatu vesselam mübarek yaşayışına 57. yaşına Medine-i Münevvere akbarandan 5. yılın ahirki aylarına heyvir horluklar çekip, kıyınçılıklar çekip, bir ayı kolay zahmetler çekip, cengi handak kutarıp tamam olup, Medine-i Münevvere'nin içinde Beni Kurayza diyen taife Yahudiler, şunun hesabına yetişip de muhasere edip duran yağdaylarına de. Resulullah aleyhissalatu vesselam ashab-ı kiram radıyallahu anhumlar bilen soğuk havada bir aylap önkü cengin horluğunun üstüne 20-25 güllap Yahudilerin qalasının taşını qavap qalıptırlar muhasere edip. Heyvir horluk çekiptirler. Soğuk havada açlığı kan tahammül ediptirler. Yaham 25 günna olanna 25 günna geçenden sonra فَقَذَفَ اللّٰهُ تَبَارَكَ وَتَعَالَى فِي قُلُوبِهِمُ الرُّعْبَ. Allah Teala periştelerin üstü bilen Yahudilerin yüreklerine korku düşüp titreşip bolya ey Muhammed sen näme hükmetsen haydağı deyip qaladan etek düşmeli olupdurlar.
Qaladan etek düşüp qalelerini açıptırlar. Oham Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bilara aydıptır. Ala tardawna an yahkuma fikum raculun min hulafaikum. Bugünkü derslerde, bugünkü Resulullah'ın yaşayışına beter bir kudret, beter bir ders almalı, qatı çoğuyur gürrünlüken, men Resulullah'ın yaşayışından kärrak aydarın dersini öz gereğimizi alıp gideylin, havasımız çınnan cem olsun. Kulağımız gerip, gözümüz açıp, canu dil bilen bir mübarek, duruşuna bereket bolan beyik insanların yaşayışını kulağa atıp dersimiz alaylin. Resulullah can bilara aydıptır Yahudilere, Medine'nin Yahudiler şalar. Sizin ozulun öz vədeleşen dostunuz var. Şolun bir size näme hükmesi min razı ediptir. Peygamberimiz şey deyiptir ha. Düşüneylin. Yani Peygamberimiz aydıptır ey Yahudiler, ey Medine'nin Yahudileri. Men size hükmetmeyin. Sizin ozulun bir vədeleşip ozullun bir qadimdan dost adamlarınız var Medine'nin içinde men sahabalarımdan. Şolan haysi bir hükmesi hükmedasın size deyiptir. Sizi azad etmeli mi? Sizi öldürmeli mi? Sizi zindan etmeli mi? Sizi näme etmeli? Oham Peygamberimiz aydıptır. Sa'd ibn Muaz radıyallahu anh. Şol hükmesi nahilli veriyanız deyiptir. Sa'd ibn Muaz radıyallahu anh hükmesi nacire veriyanız. Olur deyiptirle, Sa'd hükmesi biz razı deyiptirle. Sa'd ibn Muaz näme hükmesi biz razı deyiptirle. Yahudiler. Sa'd ibn Muaz şu Amerikan içinde var mı? Yok. Geçen heftelerde geçendir. Onun eline olukon yara düşüp kan akvati. Ol besteri yatıyor inne. On saklanıp du. Ol her lehze ülhül amal, ayrıl amal yağdaydı. Hazreti Sa'd ibn Muaz radıyallahu anh hükmesi bir razı deyiptirler Yahudiler. Son kadimden biz onunla dost deyiptirler. Sa'd ibn Muaz da 37 yaşında cavan sahaba yönü Medine'nin yaşılısımıştık. Yani kefiri yihanemiştik. Yani tarih kitaplarda Sa'd ibn Muaz ve zangda Es-Seyyidul Kebir Es-Şehid Sa'd ibn Muaz diye. Ey cavan dost. Siyer A'lamun Nubala diyen dünya oyuncu bir kitap var, tarih kitap. Beter dakik aytiye. 700 yıl mından azal yazanna bir Türkmen Allame Zehebi diye allaşana. Dünya oyunca Zehebiye Türkmani aysa kif kabul edilen adam. Şol adam Sa'd ibn Muaz'ın adını aydıp başlarına turandan aydıptır. Es-Seyyidul Kebir Es-Şehid Sa'd ibn Muaz radıyallahu anh. Beter uluvur server olan, şehit olan Sa'd ibn Muaz deyip başlaptır. Şol hükmette biz razı deyiptirler Yahudiler. O da yaralı yati, Peygamberimiz Adem'i veriptir. Sa'd ibn Muaz'ın yarağı yok, götürüp alıp gelin sonuçta deyiptir. Ve kâne Sa'd radıyallahu anh fil medinetil münevvere lem yahruc ma'al ashab. Ol öyünne mescitte, Resulullah'ın mescidinde çadırına saklanıp durdu. فَاُرْكِبَ حِمَارًا ثُمَّ أَقْبَلُوا بِهِ إِلَى رَسُولِ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem. O han bir eşeğe mindirip, götürüp, alıp kaytıptırlar. O han yolla, Sa'd ibn Muaz'ın kulağıda hey adamla okuyamamalı. Ya Sa'd, ahsin fi hulafaika ve mevalika. Ey Sa'd, bir Yahudiler atavavamızdan beri otuyorlar. Bilir öldürmeler diyamaha. Bir kovuluk bilen aydı var. Resulullah sana tavşırdı. Yahudiler de sana tavşırdı. Sen näme hükmetsen razı deydiler. Hulata kovuluk bilen abreyi bilen savavur ha. Ulu millet seni özdeşvati. Resulullah seni özdeşvati. Ashab-ı kiram seni özdeşvati. Yahudiler seni özdeşvati. Resulullah sen näme hükmetsen men hükmüm şu. Ve Allah Teala hükmü şu deyip deyiptir. Sa'd ibn Muaz'ın uğrap barşından mun ulukan silagını verin. Silagları işte evde verirsiniz. Ey Sa'd,
mehabbet bilen kesewer diýipdir. Hey kulağına azbet kan aydylypdyr we huwa sakit. Sa'd ibn Mu'adh kepli mani gelýän mammal. Aham Sa'd ibn Mu'adh kellefin fil kalam aydypdyr. Laqad ana li Sa'din alla ta'khudahu fillahi ta'ala lawmatu la'im. Ey Sa'd diýipdir, özüne aýdypdyr. Sap seň eline düşdi diýipdir. Sap seň eline düşenne halkın kefine galyp Hudaýyň hükmüni ýadyňdan çykarama ha diýipdir. Laqad ana li Sa'din alla ta'khudahu fillahi ta'ala lawmatu la'im. Ey Sa'd, sap seň eline düşen ýaly boli diýipdir. Näme hükmü sen edamaly diýip onuň meniň ýüzüne galyp da Hudaýyň hükmüni ýadyňdan çykarama. Şol Yahudilere Hudaý näme hükmet ýerligini ýüregiň bilip duranlar diýipdir. Ýüze galma diýipdir. Özüne fakat şikayet aýdypdyr. Ýani näkile aňypdyr. Ha, bila öldürmäni hükmetjek diýipdir. Barıp gıygırşy bertdirler Yahudileň arasynda. Ola hükmü näme belli boldy diýipdirler. Sa'd ibn Mu'adh onu da keplemäni gaýdy beripdir. Ýüze galjak däl diýipdir. Birce daqiqalyk ders. Kan bizleriň içinde kan adamlar şu zamanyň içinde giriftar bolup ýüze galyp öz öýünden bereket aýyrýar. Kimden çirim? Bir 5 nefer, 10 nefer, 100 neferden çirim. Kiçik adamcık. Şoň ýüzüne galyp öz ýüzünden nur aýyrýar. Şoň ýüzüne galyp galbynden nur iman aýryp. Adamın ýüzüne galyp öýünden bereket aýryp. Ay men o boy duşlama näme diýin? Men palanylara näme diýin? Men işte toýa barsak, işte meclise girsek, men nähil bir maş bilen barayın. Şolon gowundan çirim, haram megen maş giyip ibadatyny puç edýär. Şolon gowunny görüp haram toy tutup bu kadar adamlar günah sebep bolma. Özü kendi wesi ýok, halkyň ýüzüne galyp etýär. O bir tofarda onuň meniň ýüzüne galyp ömür saýa, dünýä we ahiretini berbat edip de dünýä we ahir zindigisini padaýlýar. Kimden çirim? Bir neferden çirim. Sa'd ibn Mu'adh aýdypdyr. Ey Sa'd, onuň meniň ýüzüne galyp da Allah Taalaň hükmünden çykama diýipdir. Özüne nasihat edipdir. Gurrun ýygyny alyp gideýli. Ey Sa'd, sana fursat geldi, sap geldi, onuň meniň ýüzüne galama diýip baryp وانتهى سعد رضي الله عنه إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Peygamberimiz sahabalar bilen üýşip gözleşip döwle Sa'dy. Sa'd gelip yetişipdir Resulullah aleyhissalatu vesselam'a. Peygamberimiz näme diýse gawa? Peygamberimiz aýdypdyr. فقال صلى الله عليه وسلم للأصحاب قوموا إلى سيدكم. Turun ulyňyz gelýär diýipdir. Hey bir hormat ver. Kim gelýär? 37 ýaşynda bir jawan oglan gelýär. Kumu ila sayyidikum. Ulaqan adam gelýär, turun diýipdir. Kan ulamalar delil etýär, bir din adamsa aňyrdan gelse, hormat goýmaly adam aňyrdan gelse, öwünden turmak Peygamberimiz Sa'ddan çirim aýdypdyr. Delil we diýip aýtýar. Kumu ila sayyidikum. Ulaqan adamyz gelýär, turun öwünden diýipdir. Sahabalar ikisip bolup turupdyrlar. Yeke hormatlap Peygamberimize gaşyn geçiripdirler. Peygamberimiz hem ders öwredipdir, din adamsyna hormat goýmalygyna. Behar hal. Aham baryp düşüripdirler göterip. Aham aýdypdyrlar, ey Sa'd, hüküm sana yetdi, sana hükmetdirýärler diýipdir. Aham Sa'd marid adam, ısxını da yok, havası da yok. Kan ennamından kan giden adam ol aýdypdyr, ýoşlyk bilen we hukmi nafidun aleyhim. Men hükmüm kafirlere yürüyecek mi diýipdir. Hawa yürüyecekden diýipdirler. Ve alal muslimin, men hükmüm tamam musulmanlara da yürüyecek mi sahabalara diýipdir. Hawa yürüyecek diýipdirler. Üçlenji gedek näme diýipdir. Ve Resulullah'a da yürüyecek men hükmüm diýmänler. Edebini hormatyn saklap ve ala men ha huna ştadyky meclis säkileň de hemmesine men hükmüm yürüyecek mi? Yani men hükmüm bolmaly mı diýipdir. Peygamberimiz de şoň edip bilen
aydip durşunu düşünüp qala sallallahu aleyhi ve sellem naam ve aleyye. Havva ey Sa'd diptir. Men razıyım hukmuna diptir. On edip koyuşunu verdi. Men hukmum Resulullah'ın üstünde yürüyor mu diyemendir. Ve ala men hahuna işte hada hemmem de yürüyemay men hukmum diptir. Resulullah qaşında bakman beyrak bakıvaytı diye. Peygamberimize bir hormatlı edip men hukmum sana da yürüyemi diyemendir. Edip bilen aytıptır. Aham Peygamberimiz aytıptır. Havva diptir. Hemmem de hukm yürüyecek diptir. İnni bir ştada bizim bir bilmeli gurrunumuz var. On ağzamasak naqis olacak gurrun. Kimlere hükmetecek bolyaşı Sa'd ibn Muaz? Yahud milleti. Medine'deki Yahudiler. Yahud kimşler? Yahud diyani Suriye Ali İmran 21. aya İn a'udhu billahi mineşşeytanirracim innellezîne yekfurûne biâyâtillâhi ve yeqtulûnen nebiyyîne bigayri hakkin. Yahudiler Hudaýyň ayetlerine kafir bolýan we peýgamberleri öldürýän millet dipdir. Kur'an haşa. Yaqtulûnen nebiyyîne haydurup daşlap peýgamberleri öldürýänmişdikler Yahudiler. Hud Allah'ın kelamı. Bir wagt peýgamberimiz aýdypdyr. Qatalat banu İsrail 43 nebiyyen evvelen nehari fi saatin wahida. Önkü ummata Hudaý Taala peýgamberler yüzden müňden iberýänmişdik. Şuwal her owada ulamalar ba, şo jere her owada peýgamberler iberýänmişdik. Ohan peýgamberler bir Yahudiler haram işleri murtekip bolanlaryna siz meni ýeňiz bolmaýa. Allah Taala ijaze bermeýän zadyna siz murtekip bolýaňyz diýenlerine Yahudiler üýüşip erti bilen goşlukda 43 peýgamberi birden edam etip öldüripdirler. 43 peýgamberi. Ola kan adamlar. Tamam evliyaları üşürsen peygamberiň dırnağına yetmiyor. Faqama 100 rajulin ve 70 rajulan min ubbad bani İsrail. 43 peygamber bir lehzede öldürüllerine yüzden kan soflar şu zamanı üşüp Hudaý Taala bendigi etýän adamlar Yahudilere aýdypdyrlar, meni ýeňiz bolmaýar sizin diýipdirler. İkinniňle şu 170 sofyň hemmesini bir sagatda öldüripdirler. Yahud millet diýerler şi. Yerin yüzünde en necis millet, en habis millet. Ödünün pulu ve ödünün rahatlığı ile kalanına yaqtulûnen nebiyyîne peygamber öldürýänmişdikler. Hazreti Armiya radıyallahu anh peygamber şonda aşlap öldürtdirdi. Näme diýip sen bize zor wagt nasihat berýän diýipdirler. Keplemän otur diýipdirler. O da men hakka aýtjak. Allah Taala men peygamber diýip berdi diýipdir. Daşlap öldürtdirler. Hazreti Aşşayya peygamber radıyallahu anh onu pıçkı bilen iki öldürtdirler. Yahudilerin işişi. Hazreti Yahya Zekeriya peygamberin oğlu. Bir padşah Herodes padşah özünün erkek doğunun qyzyny aljak bolupdyr. Hazreti Yahya aýtdyr, bolmaz bu zat diýipdir. Edimän diýipdir. Bir adam özünün erkek doğunun qyzyny öz ballasy bolýar alyp bilmez ahym diýipdir. O ham Yahudiler on aljak qyzy özü hemmet Yahudmişlikle bula maslahatlaşyp ahir gurrun şu bolupdyr. Hazreti Yahya'nın kellesini padşahın ýanyna getirmeli bolup Hazreti Yahya'nın kellesini kesen millet Yahudiler. O ham Hazreti Zekeriya Hazreti Yahya'nın dädesi de meniňiz bolmaýar sizin diýipdir. Haram zatdan näme diýipdir? Öz ballyň menen izdivaç etmek diýipdir. Hazreti Zekeriya'ny öldürtdirler. Yaqtulûnen nebiyyîne bigayri hakkin. Hud Allah Taala'nın kelamı. O ham peygamberimiz ýankylar aýdyp, ýan ayetde de bar diýip Resulullah janşa ayet okuyupdyr. Suriye Ali İmran Kur'an-ı Kerim'de 3. parada 21. ayette. Hop olara kadim Yahudiler, bir Yahudiler nämenni peygamberin ýanyna oturarlar. Olar da öwlerde geler bir neçe heftelerden, aylardan inşallah peygamberimize sen verip Resulullah'ı öldürecek bolýan Yahudiler şula. Haqqyt agzyna alanny peygamberimiz Cibrail ferişte iýme diýipdir. Sen uýdyly diýipdir. Ol öwlerde geler bir wagt Hayberin Yahudileri. Bir Yahudiler näme? 2000 naýda 1500 kılıç, 5-600 yani seper, kalkan, cengatlarını yığınap, Resulullah Muhammed'i öldürüylü, sahabaları öldürüylü ve o cengi handakta da kafirlere koşulan millet. İnni näme hükmetmeli olsa ödüňiz pikir dağında. İnni Sa'd şulara hükmetmeli. Şi necis, habis adamlara hükmetmeli.
Hazreti Sa'd ibn Mu'adh radıyallahu anh aydıptır. فَإِنِّي أَحْكُمُ فِيهِمْ أَنْ يُقْتَلَ الْمُقَاتِلَ وَتُقْسَمُ الْأَمْوَالِ. Men hükmüm yürüyecek bolsa, şu jeng meydanı şirket edenlerini öldürmeliyiptir, edam etmeliyiptir. Jeng meydanı her kim şirket eden bolsa, şolary edam etmeli, öldürmeliyiptir. Peygamberimiz näme diýipdir? Ey Sa'd, laqad hakamta fihim bi hukmillahi tebaraka ve taala ve hukmi rasulihil Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Ey Sa'd, hakikat Allah'ın hükmünü aýtdyň sen diýipdir. Ve Resulullah'ın hükmü de şidi diýipdir. Doğrusun kessin sen diýipdir. Ýüze galmadyň diýipdir. Son jeng meýdana şirket edip, şu kadar bir nejis millet bolan sanam olary öldürmeli bolýar diýipdir. Näham Peygamberimiz Hazreti Muhammed ibn Muslime diýen jawanda ýa sahabany baş edip, şol ýanky jeňi şirket edenlerin hemmesini gyrmaly edipdir. Hemmesini öldüripdir. Aham Sa'd ibn Mu'adh jawan sahaba gol göterip dua edipdir. Ol yara degen sahaba. Ilinin qanak duran sahabadan. Allahumma inni adunnu annaka qad wada'ta al-harba baynana wa baynahum. Ey bar Hudaya, men odal dua etýädim. Şi Medine'däki Yahudiler näçe ýyllar bizler bilen dost bolup wädeleri wady. Şular wädäni bozup Resulullah'ın öwünde durup jeng etişdiler. Men odal dua edipdim. Şulyň bir näme bolsaň biraz agtym diýip, elhamdülillah bilen hükmüni billim diýipdir. Ey bar Hudaya, fafjurha waj'al mawti fiha. Men şi yaramyň qany basymrak akyp, şi jeng içinde men ölasam diýipdir. Fafjurha waj'al mawti fiha. Ey bar Hudaya, qanym şu mahaly çeli durdy. Indi men qanym çok çykyp bir şi içinde men ölsem, men dogam şi diýipdir. Wastujiba du'auhu radiyallahu an fanfajara jurhuhu tilka al-layla. Dogas kabul bolup, şo gece yarasy ýarylyp, qanakmany durupdyr. Aham Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme haber veripdirler. Ey Resulullah, Sa'd ibn Mu'adh radıyallahu anh 37 ýaşyndaky jawan oglun ha. Şoň qany akypdy, çok ýadi we ýaly diýipdir. Peygamberimiz özüni bar getiripdir bir neçe sahabalary bilen. Sa'd ibn Mu'adhyň ýuwaşa çykdan kellesini götürip Peygamberimiz özüniň mübarek gujagyna goýupdyr. Sa'dyň da gözi ýymygly ysgyndan gaçyklamışdy. Aham Peygamberimiz dua edipdir. Allahumma inna Sa'dan qad jahada fi sabilika ve saddaqa rasulaka ve qada allazi alayhi fa aqbil ruhahu bi khayri ma taqabbalta ruhan. Kaza fi at-tabaqat al-kubra li ibn Sa'd. Ey bar Hudaya, şimen gujagymdaky Sa'd zahmet çekip ýerine ýetirdi diýipdir. Ey bar Hudaya, sen Resulün Muhammed Mustafa'nı tasdik etti diýipdir. Ey bar Hudaya, şu Sa'd qada allazi alayhi boyunna bazady ýerine ýetirip wazifetini anjam berdi diýipdir. Şon Medine'de kefi kulak asylýan adammışdy. Kan adama musulman etipdir. Tüýs bir han bolup, tüýs bir ket Huda bolup etmeli işini edipdir da. Ey bar Hudaya, bir adamın dünýeden geçenine ruhu asmalara çykanyna hurmat goýulýan bolsa, men sahabama da hurmat goýulsa gowuljak diýipdir. Eger şu ölse, eger şun ruhu çyksa, dua edipdir. Şun ruhu gowy ýerlere barsyn diýipdir. Resulullah dua etdir. Häzir aýyrlanaka. Aham Sa'd Resulullah'ın mübarek sözlerini eşitip gözüni açıp "Esselamu aleyke ya Resulullah" diýipdir. Men and içýän sen hak peygamber diýipdir. Yine de haly bolmany gözüni ýumyp ýatyberdir. Aham peygamberimiz onu yerde goýup gaýdypdyr, öýüne gaşyn. Öýüne gelenden soňra فنزل جبرائيل على نبينا وعليه الصلاة والسلام قائلا Cibril ferişte gelipdir. Peygamberimizin ýanyna gelip "Ya Resulallah, men hadzal meyyit allazi futihat lehu abwabus samai ve ihtazza lehu al-arşul azim." Ey Resulallah, sen sahabalardan biri aýrylypdyr diýipdir. Asmanlaryň hemmeleriniň gaflary açyk, gowgulagasyn. Ayetül Kürsi'ni hemmäňiz bilýänsiňiz. Wasi'a kursiyyuhus samawati wal ard. O dikkat edin. Wasi'a
kursiyuhus semavati vel ard. Ayetul kursi demeyet mi? Şun manatı Hudaýyň kursi diýen zady yerlerden we göňlerden ulaqan diýdigi wasi'a. Giň ulu bolly kursiyuhu kursi diýen Allah Taalaň yaradan gudrat zady es-semawati vel ard göňlerden we yerlerden ulaqan diýdigi. Ayetul kursi diýeni. Peygamberimizden sorapdyrlar, şoň ulaqanlygy nähilli kursiň diýip. Peygamberimiz aýdypdyr. Ay gün ýyldızlar, 7 gat asman we yer hemmetin kursiň içine oklatan bir çöl meydana 5-6 san daş oklanýaly bolar. Şeýle ulaqan zat kursi diýipdir. Ola kursi ulaqan. Yani kursi 7 gat asman we yerden näçe müň beraber ulaqan diýdigi. Emma arş hud Qur'an-ı Kerimde Rabbul Arşil Azim kursiden näçe müň beraber ulaqan diýdi. Şulay diýenler Qur'an-ı Kerim'in gurjunlary. İnsan bitir kişi çık bol qaldy da anni. Cibril ferişte gelip näme diýipdir. Ey Rasulullah, bir ruh çıktı asmanlara diýipdir. Şoň ruhun çıkanlygyny begenip, 7 gat asman dursun, kursi dursun, arş-ı azim titredi şoňa begenip diýipdir. Arş-ı azim titredi şoňa diýipdir. Ey insan nägat hurmaty wa Hudaý Taalaň ýallah. Ey insan gowwalsyn nägadar ulaqan bolýar. Ey kişiçik adam ha bir guşa çıktı. Kıvırdap birinci adam ha. Kursiň ulaqanlygy dursun, kursiden näçe müň beraber bolan arş-ı azim titrapdir. Näme diýip? Farahan bizalika. Şoňa begenip titrapdir. Ruh gelýär bir gowy ruh diýipdir. Ey adam ölende şizirek bolsun näy? Adam gidenden soňra özi bir gülsün näy? Bir wagt ewliýalaryň bir aýdýanna, ey insan diýipdir. Sen dünýäge gelende ağlap gelin, gülüp gelin, dünýä gelen moýňa. Ağlayadyň diýipdir dünýä gelende, o döwregiňdäkile gülýädi diýipdir. Dünýä gelende sen ağlayadyň, döwregiňdäkile gülýädi. Inni sen dünýeden geçende döwregiňdäkile ağlady dämi? Inni sen güljek bol diýipdir. İkisi beraber bolsun diýipdir. Tekrar edeýin. Ey insan, sen dünýä gelende ağlayadyň, döwregiňdäkile gülýädi. Inni bir wagtyky döwregiňdäkile ağlana sen güljek bol diýipdir. Ýöwde bir wagt bada döwregiňdäkile ağlaşşak biziň ruhumyz çyksa, ola ağlaşyp duqa sen gül, şon dünýä gelende ola gülüşip duqa sen ağlaýadyň diýipdir. Oý deňleşsin diýipdir ikisi. Bi her hal Cibril ferişte gelipdir. Ya Resulallah, kim aýryldy diýipdir. Bir ruh geljek diýip göňe. Tamam asmanlaryň gapsy açyldy we arş-ı azimde titredi diýipdir. Peygamberimiz şunu eştem moýuna derrew çalasymlap ýortmarak häýse aýrylypdyr diýip ýortup ugrapdyr. Asra fil meşi. Ýoksa Rasulullah'ın tamam adeti, bernamesi çalasym ýürüýmeýänmişdik. Hemişe ne yuwaş ne gaty. Fa asra fil meşi gaty-gatdan gitipdir. Sahabalar bir tofarlarynyň köwşüniň bendi gyrylypdyr. Gaty-gaty ýürüp başyna. Bir tofarnyň gerşine oklugly parçalar barmış, şolada gaçypdyr. Oham, ya Resulallah. Näme biňedek sen çalasym gitýäň? Hemişe beýtmeýädiň diýipdirler sahabalar. Ýani sahabalar. Peygamberimiz näme diýipdir? Inni akhafu an tasbaqana al-malaika fatughsilu sa'dan kama ghassalat Hanzalata. Hay diýipdir, megerde bolsa diýipdir, biz barýançak şon perişteli ýuwup durandyrlar, ýuwmany özüm ýetişesim gelýär diýipdir. Ay megerde bolsa şon perişteli ýuwup durandyrlar, Hazreti Hanzalany ýuwuşlary ýaly diýipdir. Ey bu hormatlar näme? Yani tarihlarda senetli sahabaların gurrun gelenne Hazreti Hulefai Raşidin Ebu Bekir'in Siddiq, Ömer'ül Faruk, Osman Zünnur'in, Ali Murtaza sonralarda evverrak gelen sahabaların biri Sa'd ibn Muaz'dır Resulullah'ın yanına mahbub bolýandy. Hulefai Raşidin'den sonra basımlıkta Resulullah mahbub bolýan 100 miňlerçe sahabaların içinde Hazreti Sa'd ibn Muaz radıyallahu anh'tır diye. Jawan sahaba. Basım bırak barıp özüm ýuwasym gelýär diýipdir. Hay ferişteli şonu ýuwýan bolmaýçam diýipdir. Sa'd ibn Muaz odal geçen derslerde 2 urruny geçipdi. 1 dagygaň içinde aýdyň. Sa'd ibn Muaz ol mundan 3 ýyl mundan odal yani jengi Bedirde peygamberimize aýdan adam. Ey Rasulullah, näme güýmendiň? Ýerek kitjek bolsaň git biz sen menen ba diýen adam. Okuýaýyn. Famdi ya Resulallah lima aratta fenahnu ma'aka
فوالذي بعثك بالحق لو استعرضت بنا البحر فخذته لخذناه معك. والجنگ Bedir'de aydan sahaba haşi. Yadımızdan çıkmasın. 34 yaşında aydan adam. Ya Resulallah. Bizden şirin kutkurup durma. Sen şu barşına derya girsen de biz gireriz deyiptir. Yo biz derya girip bilmeriz deyip iyidinde soğumup duruğa kalmırız diyen sahaba. Derya girmeli biz gireyiliptir. Şu sahaba. O yeni bir aydan kefin aydan teberruken. Ya Resulallah. Adi men şi'te. Ve salim men şi'te. Khud min amwalina ma şi'te. Ey Resulullah. Kim menen düşmançılığın olsa ayt, biz şoň menen düşman dipdir. Ey Resulullah, kim menen dost bolsaň ayt, biz şoň menen dost dipdir. Ya Resulullah, näçe gerek bolsa biziň malymyzdan al dipdir. Iydi. Ve ma akhadta minna kana ahabba ilayna mimma tarakta. Munna deyin dipdir. Näçe alsaň begen niýet dipdir. Almasaň gynanýan millet biz dipdir. Şol Sa'd ibn Mu'aza bir zatlar badisene bizleri hormatlary görýär. Bir qayratlar kököttir diýsene bizleri izzetler dereceler 7 gat asman bile titreş buna begen şu wagtyle ruh çykdy diýip. Bir zat badisene Resulullah janyň özi behterin onu göňlerde feriştelerde we yerlerde en azizterin insan, azizterin mahluk Resulullah onu ýortupdy bir zat badisene. İnsan namart we biwefa Hudaý Taalaň ýanyna insan bir zat etse biwefalyk görmez diýsene. Bunu şeýtip goýmaly bolýar bu görjüň. Hakikat imanına qaim olup Allah Taala'nın muhabbetine qaim bolsaň insan dereceler görjek diýänişi. Anyňdyk mülküniň sultany bolsaň, ne hajat yer ýüzüniň hany bolsaň. Anyňdyk mülküniň sultany bolsaň, ne hajat yer ýüzüniň hany bolsaň. Şo jürek bir ýüregiň bolsa, o ýüregiňde Allah Taala'nın ışkyny bolsa, ýüregiň öz ýüregiň eýesi bolsaň, şu beýte gaw düşüneýli, anyňdyk mülküniň sultany bolsaň, ne hajat yer ýüzüniň hany bolsaň. Hazreti Sofallah ýarişan aýtdy. Eger sen ýüregiň bolsa, öz ýüregiň eýesi bolsaň, ýüregiň her ýaňa iýermeseň, ýüregiňe gaýym bolup Allahyň ışkyny berseň, ýüregiň padşasy bolandan soňra näme ihtiýagyň bar ýeriň ýüzüniň padşasy bolup ber. Sa'd ibn Mu'az şuna ulqan misal bolupdy. Ýüregine gaýym bolupdyr. Allah Taala'nın muhabbetini goýupdyr. Başga zatlary gapdandan getirmändir. Ha padşa bolupdyr ýa bolmandyr. Näme boldy? Allah Taala'nın ýanyna ne hormatlary berdi. Hudaýyň ýanyna ne hormatlary berdi. Anyňdyk mülküniň sultany bolsaň, ne hajat yer ýüzüniň hany bolsaň. Oňa muňa zähmet çekenmizden galbymy saklamak pikirine bolýar. Nämeden saplamak? Allah Taala'nın muhabbetinden başga zat. Zähmetin çek dünýeden çürim. Ýüregiňe salma. Ýürek fat Allah Taala'nynkydyr. Bir däne ýürek bar dämi? Zenanaňa berseň, ene taňa näme berjek? Ene taňa berseň, ogul gyzyňa ýüregiň ýeresini berjek. Ogul gyzyňa berseň, ene taňa näme bermeli? Dostuňa berseň, dogan garnaşyňa näme bermeli? Bila bir ýürek, ahy kime ýetmeli bir ýürek? Bir ýürek Allah Taala'nynky. Her kimi gowur, Hudaý üçin gowur. Her kime muhabbet et, Hudaý üçin. Mal harc et, sadaka ver, Hudaý üçin. Haram yerlere harc etme, Hudaý üçin. Bir adam gowur, Hudaý üçin. We bir adam ýokuş gör, Hudaý üçin. Bir ýürek Allah Taala'nın gowasyn. Oňam şo jere ýüregiň bolandan soňra sen hakykat ýer we padşahynyň üstüne gelin. Anyňdyk mülküniň sultany bolsaň, ne hajat yer ýüzüniň hany bolsaň. Şeýle insanlar ýanla. Amman ýuwulypdyrlar. Peygamberimiz barp ýetenne görse perişteler ýuwup durmuşdyr. Ennamdan su wagt batýdy. Ahman götermeli bolupdyr. Faqala al-qawmu ma hamalna ya Resulallah maytan akhaffa min. Hazreti Sa'd ibn Mu'az heykelli, uzun moýly, beter agyr adam etlimişdi. Asen içinde gowre ýok, ýanyk jisit ýok, ýanyk salaja ýeňiljekmişdi. Ya Resulullah, beter ýeňillebi diýipdir. Aham Peygamberimiz aýdypdyr: "Wa ma yamna'uhu ay yakhaffa." Näme dip ýeňil bolmasynmy diýipdir. Häzir ýeriň ýüzüne iňmedik periştelerden ýürüýti Sa'd ibn Mu'azyň cenazasyna şerket etjek bolup iňdile, o siz götereňler, ona perişteler cenazasyny göterip barýar diýipdir. Nähili ýeňil bolmasynmy diýipdir. An Aisha ummul mu'minin radiyallahu anha ra'aytu Rasulullah sallallahu alayhi ve sellem yamshi amama janazati Sa'd ibn Mu'az radiyallahu anhu. Oham göterilip öýünden çykarylyp barýaka
Resulullah can Hazreti Sa'd'ın cenazasının önünden yürüyüp kaçıptır da. Men adamım şu deydik da. Enemin Hazreti Aişa diye men gözüm menen gördüm cenazan götürülüp baryaqa Resulullah can cenazanın önünden yürüyüp baryat diptir. Ja'at Ummu Sa'd tanzuru ila Sa'din ve huve fil lahad. Ahammani jaylaman al kitiptirle peygamberimiz de barıptır. Aham Sa'd'ın enesi ortup geliptir. Sa'd'ın enesi varmış jawan oglanna Sa'd. Faraddaha an-nasu. Sahabalar gelmep takdiptirle. Lahada jaylamtır koyuluptur her qumu uylana. Aham peygamberimiz da'uha zat dimen koy barıp görse görtünüptir. فأقبلت حتى نظرت إليه وهو في اللحد فقالت احتسبتك في الله عز وجل إنسي gelip qabrın üstünden lahadın içindeki oğlunu gözlep duruverdir. Oham aydıptır ey oğlum Sa'd diptir. Hudaydan sogap tamam olup sabr ediyenip berrak fişiptir. Oham Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona gurrunları veriptir. Sen oğlun Sa'd'dan çürüyüm, ruhundan çürüyüm, asmalar açıldı, arş-ı azim titredi beğenip deyiptir. Sen bundan çürüyüm ne rahat bolma deyip, oham enesini Medine barik yollap, oham Müslümanlar kabrini beceriptirler, üstün kumun uyuptirler. Sümme aqbala sallallahu aleyhi ve sellem, فوقف عليه فدعا له ثم انصرف صلى الله عليه وسلم كذا في الطبقات الكبرى لابن سعد. Aham peygamberimiz mübarek beýrekde durupdyr, sahabalar gumuyupdyrlar. Aham gumuyup kamil goýulandan soňra peygamberimiz ýanky mübarek kabryň üstüne baryp, gapdalyna durup doga edip Sa'ddan çürüyüm, aham kabul bolsun edip ýygyny öwürlik gaýdypdyrda. Uhdiyet ilen Nebiyyil Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hullatu haririn. Aham soňralarda da Resulullah can wagt sahaba Sa'di öz sahabalarının arasında agdayanmış. Aham bir gün peygamberimize hewre yumşak, yoqumly bir köynöklük bir zat gelipdir, harirden bir parça gelipdir. Aham sahabalar men tutup, "Eymen yumşakdygyny, eymen yoqumlygyny, eymen gowdatdygyny" aňyrsyn märin agdyryp gözleýänmişler. Aham peygamberimiz aýdypdyr: "Ata'jabuna min layniha?" لمناديل سعد رضي الله عنه في الجنة خير من هذه وألين رواه مسلم في فضائل الصحابة. شنو اللي من يمشق تيبتر حضرة سعد جنة تبرلن حوللا جنة تبرلن parçala منن قوراقتم منن يمشقراقتم من angalıp vermän diýipdir. Yani şeýle saat madan pikirine barmışdykda. Sahabalarının arasında qawwuri ahligini belledip Hudaýa we dinine hyzmat etsen, azajyk ömrüňde, hususan jowan wagtynda, menniýan wagtynda Allah Taalaň rizayatynyň çürüm we dininden çürüm we mu'min musulmanlaryň elinden tutmadan çürüm, onuň munyň kefine alanmany, Allah Taalaň ışkyny we mehabbetini mert bolup durmadan çürüm, sahabalaryna Resulullah jan ders berýänmişdik. Ine maňa diýäli azajyk ömür 30-njy ýaşynda musulman bolupdyr. 37 ýaşa barýança. Näçe ýaş? 7 ýaş ýetap şoň hemme ýaş. 7 ýaş nagat bereketli bolupdyr. 7 yaş bilen 70 yaşın arasındaky fasilany gör. 80 yaşın arasındaky fasilany gör. Näme diýjek şoň adyna? Maň adyna ömürdäki bereket diýilýär. Maň adyna bereketli ömür diýäni. Bereketli giýje günüňiz diýerleri. Öl giýje günüňiz fikret göreli, hefteler we aýlar fikret göreli. Ýaşymyz 25 bolsa 18-de märin fikret göreli. Ýaşymyz 30 bolsa 22-23-den märin fikret göreli. 7 ýylyň içinde nämeler bolupdyr? 7 ýylyň içinde näme hyzmatlar bolupdyr? Aya bereket bilen geçipdirmi? Aya Allah Taalaň aşkyny we mehabbetini we niýetimiz Hudaýyň rizayatynyň etini ýaşamak bilen bolsa, bereketli geçer. Hudaý ýady düşmän, Hudaýsyz ýaşalsa, ulmadan bir bereketçilikdir. Hudaý Taala iman awrydan aýyrmasyn inşallah. Hudaý Taala kalplerini nurdan doly etsin inşallah. Hudaý Taala dünýä ahyr maksatymyza ýetirip, parahatçylyk, emniýet bolsun inşallah. Bir alham 3 kulu valla Suriye Falaq ve Nas koşup okuyelim. Ötüllüğün ruhuna bağışlayıp ilgini dua eder inşallah. Okuyuverin.
Subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alamin. Kerim can qari bendir Türkmen ilah ya. Maridimiz ve müşkilde gollu ve bahşetmeli Kur'an-ı Kerimler ve ilahi amin. Kabulleri inşallah. İyilun vatanımda da dua ediyor. Ağzı verilik, mehabbet, emniyet, iman, avrey. Mescid medreselemede yürüyüp durmak. İçerilerde mehabbet. Kabulleri inşallah. Allah Teala'dan kat umidimiz kandır. Eller boş vermer inşallah. Amin. Ya ilahel alemin. Amin ya Allah. Amin ya mucib. Amin ya Rahman. Amin ya Rahim. Amin rahmetke ya erhamer rahim. Maşallah. Yoldaşlarına da yadınızdan çıkarma. Subhan rabbike rabbil izzeti.